İçeri İşler Ministerliğinin işgärleri Aşgabatyň käbir mekdeplerinde okuwçylaryň enatalary we molimler bilen duşuklary geçirdiler. Duşuklarda mektep okuwçylarynyň terbiýesi, özüni alyp barşy barada gurrun edildi. Mekteplere baran polisiýa işgärleri duýdansyz käbir okuwçylaryň mobil telefonlaryny hem barladylar. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşiri özü ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 16 noýabrda habar berdi. Duşuklar geçen hepde geçirilip başlandy. Şeýle duşuklar 14 noýabrda 50-nji we 56-njy mekteplerde geçirildi. Polisiýa işgärleri köp okuwçynyň çilim çekmeginden nägile boldular. Olar mektep okuwçylarynyň şol sandy gyýylaryň kafelerde we restoranlarda kalyan çekýänligini aýtdylar. Okuwçylaryň köpüsiniň özlerini ahlaksyz alyp barýandygy, jynsa gatnaşykda bolýandygy, köp mekteplerde göwreli okuwçy gyýylaryň bardygy hem aýdyldy. Dip garaşsyz neşir belleýär. Munyň bilen baglykda resmiler enatalardan çağalaryna gözegçiligi güýçlendirmek we olaryň terbiýesine has köp üns bermegi soradylar. Molimlerden bolsa esasy ünsü okuwçylara bilim bermegi däldi, olaryň tertip düzgünine gönükdirmek talap edildi. Azatlyk baýdylanlar barada ýurdun içeri işler ministerliginden we agdalan mekteplerden kommentari alyp bilmedi. Soňky ýyllarda häkimetler okuwçylaryň ahlak terbiýesine gözegçiligi güýçlendirdiler. Munyň çäginde okuwçylaryň ahlak häsiýetine bagyşlanan ýygnaklar tutuş ýurt boýunça ýygyderli geçirilýär. Duşçu gurnaýjylar okuwçy gyýylaryň arasynda ten sewdasy bilen meşgullanýanlaryň we göwreli bolýanlaryň bardygyny aýdyp, mektep okuwçylaryna ahlakly bolmagy berk tapşyrýarlar. Şeýle ýygnaklaryň biri oktýabryň ortalarynda Mary welaýatynyň Mary şäheriniň orta mekteplerinde geçirildi. Şonda Azatlygyň habarçysy okuwçylaryň enatalaryna öz çağalaryna gözegçiligi artdyrmagyň berk tapşyrylandygyny aýdypdy. Garaşsyz neşir Aşgabatyň mekteplerine baran İçeri İşler Ministerliginiň işgärleriniň käbir okuwçylaryň mobil telefonlaryny duýdansyz barlandygyny hem habar berýär. Polisiýa işgärleri okuwçylaryň haýsy web saytlary girýändigini hem barladylar. Türkmenistanda raýatlaryň internet ulgamyny berip çäklendirmekde ýyllar boýy tankyd edilýän türkmen häkimetleri okuwçylaryň telefonlaryna gözegçilik edip, olary ýygyderli barlaýarlar. Häkimetler bu barlyklarda ahlak aladalar bilen düşündirmäge synanşýarlar. Şeýle barlyklaryň biri sentýabryň ortalarynda Aşgabatyň we Daşow hemde Balkan welaýatlarynyň mekteplerinde geçirilipdi. Nowatdaky barlyklar Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde VPN ulgamlaryndan peýdalanýan raýatlara gözegçiligiň güýçlendirilen mahalyna gabat geldi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri gurrun edilýän ýygnaklar we barlyklar barada açaçan maglumat bermeýärler.